Bir günü bizim ustazımızga sorak berip atar. Erkek adam tırjalaňyş atsa boladymy diýdi. Şeşe ustaz karatda Kodaydan yolmasan çata ber dedi. Karaňyz. Kanday ädemi söz bırak. Kodaydan yolmasan çata ber dedi. Olana äýelimen diýip atgan jok boljak. Eşin yer adamnyň özü tırjalaňyş atsa boladymy, bolmaýdymy dese, Allah'tan yolmasan çata ber diýipdir. Demek oşu derejede men berýümiz gerek. Ha bizde Ofşibaniyada balasını tırjalaňyş şomulup jürgenge ne diýsin? Ofşibaniyada bemalal jür. Keşi jakynda gana bir agamız aýdyp atar, balamyz akamiz bir baniyaga baryp rahatlanyp keldik. Aýdym, kanday baniyaga bardınız? Oy ana oşa. Balanızmı bardınız mı sen? Iya diýdi.